Netflix'in Günörtü Karaye'deki draması oyunlarda zorluğun yer alan, pul uğrunda bäsleşen adamları öz için alyan teması bilen tez ýagdaýda milyonlarça tomaşaçyny özüne çekmeye başardı. Serialın aktörlerinin sosyal medya sayfaları hem gıyska wagtyň içinde milyonlarça ağda kazandı. Hwang Dong-hyuk senaryanın üstünde 2008-nji ýylda işläp başlan ve 17 sentýabrda ýaýynlanan ve şu wagt 111 milyon tomaşaçy tarapyndan bu seriala tomaşa edildi. Dramadan ilham alan yerler ve drama tarapyndan ilhamlanan oyunlar hem ulunsy özüne çekdi. Şelelik bilen yüzlerçe adam 40 milyon dollarlyk bayrağı almak üçin rehimsiz oyunlara gatnaşan bu serialın üstünlüğünün sırrı nämede? Bu filme tomaşa etmeňizi sizlere maslahat vermek islämok. Sebebi filmleri sizin garaşyňyz başka, meninki başka. Her kiminki deň däldir. Medeniýetli we gowy tomaşaçylar üstünlüğün sebäplerini öwrenler. Dogry dälmi? Sanlar yalan sözlemez. Köp tomaşa edilenem bolsa, köp pul gazandyranem bolsa, muňa gowy diýip bilmez. Onda Squid Game'de suratlandırılan şol erwet we baý adamlardan hiç tapawudymyz bolmazdy. Elbette kompüter oyunları bilen ulalan yaş tomaşaçylaryň bu filmi halamakları hasaňsat. Bu filmi 18 ýaşdan kiçilerin tomaşa etmeýine maslahat beremok. Hemme zadyň wagty bar, howlukmagyň zerurlugy ýokdur. Bilesegelçiligiňizi we akyl saglygyňyzy çäklendirin. Akyl we duýgu ötüşiňizde hemme zatdan ýokary goýun. Gynandyrjy ýöne bir hakikat bardyr. Biz eýýäm zorluk dünýäde ýaşaýas. Şonuň üçin häzirki wagtda hatda hawar kanallary da yaş derejesine göre tomaşa edilmelidir. Squid Game serialının teması 17 sentýabrda ýaýlyma başlan Squid Game Günörtü Karaye'de uly möçberde kardy bolan howply iş bilen meşgullanýanlygy we pul ýetmezçiligi sebäpli maşgalasyny ide edip bilmeýän bir topar adamy öz içine jemleýär. Durmuşyny ütgetmek isleýän bolsalar da bu adamlar metroda bir adama duşýarlar we birden çağalaryň oyunlary bolan ýarşa gatnaşýarlar. Oyunun wagşylygy sebäpli gany doňan ýarışçylar ses vermek arkaly oyunu tamamlaýar. Ýöne köne durmuşyny gaýdyp gelenlerinde umytsizlik sebäpli ýene ýarışa meýil için gatnaşýarlar. Diri galmak üçin ýeketek mümkinçilik pul gazanmak duruýan gatnaşyjylar süýjük abi, gyzyl ışık, ýaşyl ışık we köp çağalaryň oýnaýan oyunlaryndan diýeri çykmalydylar. Diýeri çykmaly diýmemiň sebäbi bu oyunlarda ýeňilen kişiler öldürilýärler. Squid Game, Günörtü Karaye'nin görünmeyen yüzü, gariplik ve kıyınçılık çekken adamlar görkezýär. Hiç üns berdiniz mi? Oyunçuların yatkan otonun divarlarında haýsy oyunların boljak dowardaki maglumatlar var. Divarlarda oyunları habar berýän çyzgylar var. Hwang The Santa gazetine beren interwýusunda Karay maşgalalary üçin dramanyň dowamında mümkin boldugyça hakikaty bellemek isleýänligini aýtdy. Şol sebäpli soňky bölümde hakiki durmuşdaky bir habaryň teksti ulanyldy. Bu bölümde bir habar alyp barjasy bu ýurtda öý kardylary dünýädäki ortaja derejeden ýokarlyny diýär. Hwang bu habaryň bir näçe ýyl ozal bolanyny we koronavirus sebäpli bergileriň köpelendigini aýtdy. Squid Game serialy ekranlarda rekord goýup, janköýerlerini hakiki durmuşda da haýran aldyrdy. Serialdaky dalgona süýjel elementler ulunsi özüne çekýän hem bolsa, serial temaly ýerlerde goh galmagallar köpeldi. Aslında bu filmden sonra Koreýa dilini öwrenmek isleýänleriň sanynda hem ulartyş bar. Dil öwreniş programmasy bolan Duolingo Netflix seriýasy çykandan soň Koreýa dilini öwrenmek isleýänleriň sanynyň epesli artandygyny habar berdi. Serialın üstünlük gazananlygyny suwd etmek bilen birlikde çağlar barda käbir aladalary hem döredýänligini bellemelidir. Sebäbi 18 ýaşdan ulular üçin amatly da gaýdylsa da, çağalaryň seriallara belli bir derejede tomaşa edýändikleri we zorluğa ýykyn edýändikleri aýdylýar. Mysal üçin Belgiýanyň başlanýyç mektebi çağalaryň Squid Game'i öýkünýändiklerini we oyunda ýeňilen dostlaryň urýandyklaryny habar berýärler. Aslında bu filmin temasy gaty ýöneköy. Gahrmanlaryň hekaýanyň bir çuňlugy ýokdur. Diri galmak iň esasy içki gorkymyz bolan soň, bu tema bilen gaty gowy ýerine ýetirilen filmler we seriallar üstünlükli bolýarlar.
456 adamın diri galma uğrundaky görüş, iň soňky diri galan 40 milyon dollar üçin her zat etmäge taýyn. Başgalary öldürmek üçin elhenç, gorkunç bolup bilýänligi size bir yerden tanış gelen okmy? Filmi taýinlamak üçin edilen tagallalar, ýyllar boý alawyň, işiň, bir näçe ýyllap kapitalizmi we häzirki zaman jemgyýetini tankitleýän bu eser, bu düşünjeleriň iň ul aktyorlaryndan biri bolan Netflix'in kömegi bilen onu bize yetirip bildi. Bu yerde serialın baş şahrymany, garry garşydaşyny aldaýşýaly, kezzaply bir ýagdaý mı var? Bu filme tomaşa eden bolsaňyz, öz pikir garaşlaryňyzy seslerlerde ýazmagy unutmaň. Mehriban dostlar, bu videomyzyň soňuna geldik. Video göwnüňizden turan bolsa like goýup, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Indiki videollarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.